Esenlikler vatandaşlar. Hoş geldin İldeşim. Hoş bulduk. Esenlikler oğuz ile. Sağ olun. Gepleşige çağıran üçün bugün näme tema hakynda görüňüzler? Bugün bugün neme arada burnum Türkmenistan'da sistemanın tüm sistemanın çöküşü var da Türkmenistan'da şu arada demetsek burnum etsek. Türkmenistan'da endişeler var da krizisler var da krizisler biraz lokal ne olyandır, biraz neme olyandır. Tutuş sistemanın krizisi bolýandyr. Türkmenistan'da şu tutuş sistemanın krizisi var. Sistemanın çöküşünü görýäsda. Ve bu lokal krizisler vardır. Olary bir şekilde şoýary bir müdahale etseň nemek bolýar-da. Düzeltip bolýar-da. Ýöne bir sistema çökenmekdi. Onu düzeltip bolmaýar. Ýa-da sistemany ütgetmeli bolýar. Şundan ösüjek bolýan-da men bizine Milli Halasatçy Komitetiň agzalary. Yani bizim guramanyň Milli Halasatçy Komiteti. Mana hergede ýatlyp geçmemiz lazım da sebäbi halk muny bilmeýär. Şonuň üçin hergede neme etmemiz lazım. Şuny agrap geçmemiz lazım. Bizim guramamyzyň ady Milli Halasatçy Komiteti. Milli Halasatçy Komiteti näme üçin gurulýar? Bu soraga şeýle jogap berdik. Milli Halasatçy Komitetler tarih boýunça munyň kän örnekleri bar da beýle guramalaryň nemesi guruldygy barada kän örnekler bardyr. Indi bu Milli Halasatçy Komitetler näme üçin gurulýandyr? Bular bir ýurt başga bir meselem ýurdun ýa-da imperiýanyň agalygy aşagynda bolarlar ýa-da kolonial ýa-da kolonial ýa-da basyp alyjy häkimiýetlere garşy görüşmek üçin döredilýär aslında bu nemeler guramalar. Ýa sen bir kolonial baska astynda bolsaň ýa-da bir imperiýanyň ýa-da bir başga bir ýurdun agalygynyň täsirinde bolsaň ýa-da bir ýurtda diktatorlyk bir rejim bar bolsa, biziň guramaýanyk şu Milli Halasatçy Komiteti ýaly guramalar gurulýandyr. Indi neme diýýärdi? Näme Türkmenistan bir koloniýamy? Ya Türkmenistan başga bir ýurda agalyk etýärmi ýa diktatorsk rejim barmy? Dik muny aýtmak aňsat delem, muny suwut etmegem gerek da. Indi şunu suwut etmek biz muny wara bir temany giňişleýin, açaly. Mesele mene Türkmenistan. Bir ýurt, bir döwlet institutlardan ibaratdyr. Sosial, ykdysady, siýasy, ruhy institutlardan ibarat bolýandyr. Şol institutlar tıkır saglykly işlenmekdi. Bir döwlet, hakyky demokratik bir döwlet, insan üçin, insanyň jemgyýetiň bähbidi üçin işleýän bir döwlet bolup bilýär-de. Ýöne şol institutlar bizde işleýärmi? Dogrudanam. Ýa şo institutlar bizde biziň döwletde barmy? Gelen şu soraklara jogap beredi. Indi muny üçin biz birazrak taryha gitmeli bolýas. Garaşsyzlykdan öň biz SSR-iň nemesinde SSR-iň bir döwlet höküminde SSR-iň içindedik. SSR-iň hataryna girýärdik. Ve 91-nji ýylda SSR dagady ve biz Türkmenistan garaşsyz bir respublika boldy. Sözde. Meselem Sovet Soýuzynda näme rejim bardy? Sosializm bir rejimi bar. Totalitar bir rejimdi. Sosializm ideologiýasy bilen
Ondan soň bu ýykyldy diýelim, 91-de ýykyldy diýelim, Türkmenistan garaşsyzlygyny aldy diýelim. Emma bir ýurt garaşsyzlygyny alan wagty neme geçirýändir? Sebäbi ýam ol bir nemeden aýrylandan soň sene ýam ideologiýaňa başga bir demokratik bir döwlet bolduň. Garaşsyz, demokratik, dünýewi bir döwlet, bir respublika bolduň. Indi bir aýry respublika bolan wagty senin sistemaň ütgän wagty sen bir arasalaýyş işleri geçirersiň, dogry dälmi? Sen öňkü meselem nemeden kommunizm ideologiýasynyň o sosializmden öňkü ol neme değişli bolan nemeden arynmaly bolarsyň, arasalanmaly bolarsyň, dogry dälmi? Ýöne bizde garaşsyzlygymyzy alandan soň boldumy şu arasalamalar? Dekomünizasiýa, dekolonizasiýa bizde geçirildimi? Yok, geçirilmedi. Dekomünizasiýa, dekolonizasiýa näme? Mesela dekolonizasiýa ne dekolonizasiýa diýmek, meselem sen hakykydan gerçekden de özüniň öz erkligini, öz erkli bir ýurt bolmak, öz erkli bir döwlet bolmak diýmek. Bu näme diýmek? Sen fiat kararyny, başda siýasy kararlar bar, hemme kararyny, bütün egemenligini, bütün neme ýurduň içindäki bütün giden proseslara, siýasy kararlaryňa, ekonomik kararlaryňa özüň öz erkiň bilen edip bilýän, amalaşyp bilýän diýmek. Ýöne biziň ýurtda arataçylyklar geçirilmedi. Dekolonizasiýa bolmady diýen men onam suwut ederiz. Indi dekomünizasiýa bar. O geçirildimi mesela? Öňkü kommunizmden galan nemeler Pribaltika döwletleri geçirdi bu prosesler. Geçdi olarda. Meselemine nemeler açdylar, arhivleri açdylar. Öňkü kommunizmden galan nemeleri gopart taşladylar, öz dilini, öz taryhyny, özüniň kimligini dikeltdiler. Ondan soň öňkü şol Sovet Soýuzundaky bol goýulan nemeler, pamitnikler ýok edildi. Meselem türmeler neme edildi, ýok edildi. Şu öňkü sistemadan hiç zat goýmadylar da gepiňiz gaty. Nemeni bütün öňküne köçeleriň, köp köçeler öňkü Sovet Soýuzy wagty, öňkü şol Sovet Soýuzundaky gahramanlar ýa şol Sovet gahramanlarynyň atlary köçelerde, ýa-ni kolhozlara, köçelere dakylan şu atlar neme edildi, hemmesi aýryldy, özüniň milli atlaryny, milli gahramanlarynyň atlaryny goýdular. Meselem bizde geçirildimi şu? Bizde meselem geçirilen ok, häle bugüne kolhozlar, köçeler, Jdanov, Gorki, dur, meselem Orsiýadyň nemesi bardyr. O iň ýužny graniçamyz diýip dikilen orslaryň hajy bardyr. Ýok edildimi? Edilmedi. Bu saňa näme nişany diýmek? O ýerde bir Russiýa imperiýasynyň diken meniň bu iň demem ýužny sınırym, ýužny graniçam diýip dikik goýan bir hajy näme üçindir ýa häli bugün näme üçindir ýa bu nämäniň nemesi? Häli o simwolu durýar. Näme üçin aýrylmady bu simbol? Näme üçin arasalanmady? Näme üçin nemeler açylanok? Arhivler näme üçin açylanok? Demek bu ne dekolonizasiýa, ne dekomünizasiýa bilen hiç aýsy geçirilmedi. Bugün häle bir sagadyň içinde demokratik bir döwlet bolduk diýär. Demokratik bir döwlet bolduk. Ýa-ni demokratik döwlet bolýan bolsak bir demokratik institutlar işlemeli o ýurtlarda. Institutlar saglykly bir şekilde işlemeli. Ýöne bizde edildimi? Alaly okullardan. Okullarda häle şo binalar durmy? Dur. Häle şol ekosistemasy durmy? Dur. Giden ýeri ýok. Häle şo tualetler durmy? Dur. Häle şo Sovet Soýuzundan gelen köçeler durmy? Dur. Ütgen ýeri ýok. Türmeler häle
Häle şo gelýän türme sistemasy, häle şol gelýän penitensarny sistema durmy? Dur. Hiç yere giden ýeri ýok. Ýönekeje bir nemäniň öňkü sosializmy demokratiýa bürönüp, demokratiýa ideologiýasyna büründüler-däni öňkü jaňyrdan gelýän sistemany dowam etmek bu. Bu näme demek? Biziň häli koloniýadan çykmadygymyz, häle bugün üstümizde bir imperiýanyň agalyk etýänligini sowutnamady. Ene diýdik bir ýurtda bolýa demokratik bir döwlet diýdiňiz. Demokratik bir döwletlerde institutlar bolýa. Bu institutlar saglykly bir şekilde işleýär, dogry-dämi? Siýasy institutlar, ykdysady, sosial institutlar, ruhy institutlar. Bu institutlar bir-biri bilen baglanşykly we sazlaşykly işleýändir. Gelin indi biziň diýeli sözde hoşadırnağı içinde deyip alalı demokratik döwletmiş diýeli. Görelen institutlar işleýärmi? Gelin alalı siyasi institutlardan. Yine siyasi institutu alalı mesela. Taýda bir soru berenler. Yurttaşlara has açyk bolar ýaly ýene bir gedegem ýatlap geçerse. Institut näme diýmek, ýani näme iş etýär? Şonu bir gysgaça ýatlatsak, oňsoň dowam edibersek açyk aýdyň bolarmy diýende ýurttaşlar dinleýijiler, dinçiler üçin. Buyurun dowam edin. Institut demek bir kuruluşdur. Institut indi bütün dünýäde munyň adyna institut diýilýär. Biziň türkmen diliminde geçirsek munyň ady kuruluşlardyr. Bir döwlet kuruluşlardan ibaratdyr. Ine diýeli siýasy institut diýär. Siýasy institutda näme gelýär? Diýenekay bir düşündirsek, ine parlament gelýändir. Neme? Ine bir döwletiň üç güýç aýrymy bolýandyr. Kanun çykarıcı, yerine yetirici ve sud diýär. Ine kanun çykarıcı bir organ vardır, parlamentdir. Parlament bir siýasy institutdur, bir siýasy kuruluşdur. O kuruluş demek näme? Bir kuruluş ine şöyle. Kuruluş näme? Institut ýa näme diýenakda? Bir guramadyr. Munyň içinde birden kän adam bolmalydyr. Nädip tanap bolýar? Institutu. Birden kän adam bolýandyr. Bularyň ýörüýte özüni yerine ýetirýän funksiýasy bardyr, yerine ýetirmeli işi bardyr. Ine parlament diýilýärsa, parlament bir siýasy institutdur. Bunyň funksiýasy näme? Munyň etmeli işi näme? Kanun çykarıcı bir organdyr ve ýurdun büdjetini tatbiklayan, ýurdun finansyny kontrol edýän bir organdyr. Ine bu munyň etmeli işidir, funksiýasydyr. Näme üçin etýär? Jemgyýetiň bähwidi üçin. Ondan soň ýene bir tanymy bardyr. Tarihi gadymdan gelýän bir kuruluş bolmalydyr, institutlar. Ýene bir nemesi. Bu da parlamentlar öňe indi bu häzirki modern bir döwletde munyň ady parlamentdir ýa mesela meclisdir ýa parlamentdir. Her ýurdun özüniň rada, diýerler duma, rada, parlament, meclis diýilýär. Öňdeden bardy. Mesela bizde Oğuzlarda toy diýip bardy, gurultaý diýip bardy. Öňden bäri gelýän bir tarih boýunça gelýän nemede yapy, gurama, biram bularyň simwollary bolýandyr. Parlamentiň simwolu näme? Nemedir? Deputatlardyr, kanun çykarýandyr, bellidir. Ve bularyň özüniň infrastrukturasy bolýandyr. Mesela parlament binasydyr ene. Ýa-da ine alaly sosial bir institut diýeli. Sosial institutda näme girýär? Saglyk sosial bir institutda girýändir. Sosial demek näme? Hyzmat etýän institutlardyr. Jemgyýete hyzmat etýän. Sosial demek hyzmat etmek jemgyýete demekdir. Diýeline bir nemäni ketelhanany alaly. Ketelhana o da bir sosial bir guramadyr, bir institutdur. Onun emine etmeli iş vardır. İçinde adamlar işleýändir. Onuň jemgyýetiň bähwidine işleýändir.
Ondan soň munyň etmeli işi bardyr, funksiyasy bardyr. Näme etmeli? Saglyk taýdan ilata hyzmat etmeli. Munyň hem infrastrukturasy bardyr, dogry dämi? Keselhanalaryň özüniň binasy bardyr. Meselem, özüniň geýänine spesialistleri bardyr, doktorlar, medsestralar, näme hirurglar, pediatrlar, bular her hili görnüşleri bardyr, dogry dämi? Sanitarlary bardyr. Bularyň hem geýän özüniň uniformasy bardyr. Meselem, her kimene tez kömek bardyr. Derru tanaýaňyz, diýme? Her kim şunun keselhanada işlediğini, saglyk ulgamda işlediğini bilýändir. Bu da bularyň simbolydyr. Ve bularyň tarih boýunça gelýändir. Tarihde da şunýanakyny. Gadymyýete gitsek tebipler bardy. Ondan soň şöýdip tarih boýunça gelýär. Öňden bardy diýmek bolar. Şeýle düşündürüp bildim diýip umyt edýän. Yok. Düşnükli bolandyr ol. Hasy ýönekäý halka ýakyn dilde beýan etdiňiz da. Dowam etberiň ýanky ýerden. Hawa indi diýeline demokratik bir döwlet barmyş. Tamam, Türkmenistan demokratik bir döwlet. Demokratik bir döwlet bolsa munyň hökmany guruluşlary bolmalydyr. Gelindi şu barmy şu institutlar, barmy şu guruluşlar gelin bir göreli. Siyasi institutlar, siyasi. Ýa-ni aýtdyk. Demokratiyada nemede döwletde 3 güç aýrymy bolýandyr. Kanun çykarjy, ýerine ýetirjy we sud diýeli. Ýene 4-nji bar, bu da media diýelim ona. Media, onuň gaty ulu roly bardyr. O da bir aýratyn bir guruluşdur. Alalyndy kanun çykarjyny alaly. O da bir parlamentdir. Parlamentiň işi näme? Ýa-ni aýdyp geçdim. Kanun çykarmakdyr we büdjeti, ýurduň büdjetini tasdiklamakdyr. Ýani finanslarynı kontrol etmekdir ve yerine ýetirýärmi şol parlament öz işini. Ýekaja bir zat alaly. Kärizowyň geldi, Kärizowyň işini alaly. Yerine ýetirjek bir organ bardyr, o da ýene prezidentdir. Yerine ýetirji organyň başy ýene prezidentdir. Prezident yerine ýetirji bir organdyr. Tamamy? Şol ine Kärizowyň işi bardyr, geldi Kärizowyň işini nemetdiler. Ine halkara suda, Birleşmiş Milletler'in halkara sudunda nemetdi. 8 ýyldan beri suda berdi we nemes karar çykdy. Dogurdanam geldi Kärizowyň emlägine neme goýlan el goý çökülen emläginiň üstüne çökülme bar. Özüni türmäge salyp mejburi ýurtdan çykmak bar. Muny sud etdi. Dordan maňa da 7 milyard pul tölemeli. Ýankynyň öwedini tölemeli etdiler. Karar çykdy öwedini tölemeli diýip. Indi bu näme diýmek? Biriniň emlägine çökmek, birini haksız yere türmäge tutsakhana goýmak, gıynamak ve bunu yurdundan, vatandan çıkmaya mecbur etmek. Bu näme diýmek? Bu terror bolýar. Doğru dämi? Terror bolýar ýani. Döwletiň elüken edilen terror bolýar, şeýle de, ha? Şeýle, hakyky şeýle bolýar. Ve bu yurdun iň uly wezipesini yerine ýetirýän, yerine ýetirji guruluşyň bir iň uly wezipesini yerine ýetirýän Türkmenistanyň prezidentiniň eden işi. Ve biz aýdamsak muny dünýä demesiniň Miraboy Soopщество diýer. Dünýä birleşigini Birleşmiş Milletler aýtdy. Türkmenistany tassyk eden bir gurama var. Doğru dämi? Dünýä guramasy. Dünýä birleşigi. Bunu bulaytýar, biz aýdamsak, biz özümizden toslap çykaramsak muny. Ve bugün şul adam, şu zady eden wagtda şu prezident, şul nemeni terroru yerine ýetiren wagtda parlamentiň borjy bu adama,
bu yadan kanunlarında da ýa-da bu adama parlamenta bu adama ynamsızlyk bildirip muny desine wezipesinden çekleştirme borçu parlamenta. İşini suda geçirme. Muny parlament etjekmi şu wagt? Edeno. Edeno bir sanak örnegine etse edýärmi diýmek guruluş işläno. İşlänokdan bu guruluş diýmek ýok diýmek. Muňa göz ýumýan bolsa dogry dämi? Alaly O nemäni sudy, üçünji güç aýrymy sud diýeli. Hawamy? Bulam konstitusiýany, kanunlar kontrol etmeli bir gurama, bir institut. Näme diýär? Muňa da bir örnek getireli. Merdan Muhammedow. Milli Halas Etiş Komitetining agzatynyň biri, gurujularynyň biri Merdan Muhammedow. Ogurlap alkaç gitdiler Türkiýeden. Alkaç gitdiler. Emma muňa açyk sud etip bilen aklar. Näme açyk sud etip bilen aklar? diýmek açyk sud edip bilmeýän bolsa özlerinde bir mesele bar, ýani bir kanunsuzlyk bolan hereketi halkyň ýüzünden, dünýäniň ýüzünden ýygşyrmak, birläp saklanmak bir meseleleri bar bular. Nähili diýýärdi? Birläp saklap, halkdan bir gizleýärler, ýurtdaşyndan bir gizleýärler. Şu taýda döwletiň ýokdugyny bildirmezlik nemesi bardyr. Düşünjeli alyp barýarlar da protokol. Hawa biram prezidentler hemçin dep görkezýär. Kanuny bolsa. O ene Hemçin Gurbanul eden olsa edilendi dünýäniň ýüzüne emedildi, subutlandy. Ondan soň Gurbanul şu prezident döwründe, ýani bir kanun prezidentlige gelen döwründe şu wagt başga prezident bar. U başa çykardylar ýaş başarjaň. Ýani prezident diýilende de goşa durnak içinde prezident özlerine öne döwlet hökmünde görkezýärler, döwlet gurulşy bar diýip. Diýmek Merdan Muhammedowyň meselesini, ýani şoňa näme ýönkäýän bolsalar açyk sudda näme bolmaly şol açyk sud edilip birinji prokuratura ina orla berdiler diýelim. General prokuratura iş gozulmaly, ýani gozulmaly dälde orlanyp berdilen adamy, watandaşy näme üçin orlap getirdiňiz diýen näme iş açmaly şoňda derňemeli. Ondan soň näme ýalňyşlyk gördümi, dogrulyk gördümi kadyýete tapşyrmaly. Bularyň hiç gaýsy bolany bar. Hawa bizem näme ýalňyş düşünmediler şu wagt Berdi Muhammedow ulynyň Gurbanguly Berdi Muhammedow döwründen başlap otyr. Täze prezident Serdar Berdi Muhammedow biz Gurbangulyň döwrüniň birriňli edip otyr şu wagt. Goşa durnak içinde Serdar Berdi Muhammedow prezident boldy. Etdiler. Onsoň berden ýene näme çykýar? Ýani näme üçin nemeden oklar Gurbangulyny nemeden oklar? Sud eden oklar. Emläge çökme bar. Birini nemetmek, türmelerde gynap ýurtdan mejburi çykarmak bar. Oňa näme üçin kanun wagtynda tepki görkezbilen oklar? Onda neme tutsakhanlarda oturan şu wagt munça 36 müňden geçen adamlar haksız ýere otyrdy anda. O Merdan Muhammedowy kanun bilen ýene men ortaga girmeli boldy. Dialog hökmünde alyp barmak üçin ýurtdaşlar üçin bir açyk aýdym bolar ýaly.
Merdam Homedowy kanuna esaslan alqas bilen bolsalar, bir giden adam ýa-ni 30-dan gowrak müň adamy içerik kanun wa diýip içerik alyp bilen bolsalar, şolara we Merdam Homedowa işleýän kanun näme üçin gurban bola işler? Yani döwlet guruluşunda kanun hemme üçin deňdir diýär. Näme üçin beýle bolýar? Diýmek, döwlet guruluşy olaryň çyn edip ýalan edip döwlet guruluşy bady görkezjek guruluşlary diňe sözde bolýar-da. Hawa, endi dowam etsek, demäni alaly. Türmämizi alaly biziň. Türme de bir institutdur. O da bir guramadyr. Biziň türmelerin ýagdaýyny türkmen halkyna düşündirmä gerek gelmi Kadiýe? Men diňejik bir nemäni aýdyp geçeýin. Neme biziň bütün hemme türmeleriň nemesi bar? Sığdırma özüni alyp bilýän kapasitesi bar da. 11.000 adam alyp bilýär. Biziň nemeler, bütün Türkmenistanyň içindäki türmelerden 11.000 adama çelli alyp bilýär. Ýöne biziň türmelerimizde şu wagt 36.000 hem kän adam atýar da. Ve biz nemeden türmelerde oturan tutsaklarymyz boýunça 4-nji ýerde. Dünýäde. Bu da ýurduň içinde karatilne bir sistemaň barlygyny düşündirýär. Ve ýurduň içinde iki türkmeniň biri türmelerden geçen. Ve biziň türmeleriň wagşylygyny biz aýdamda okmany. Yani men her bir türkmen bilýär, mene bütün dünýäniň nemeleri aýtýar. Adamyň hukugyny, hakyny, hukugyny goraýan guramalar bar. Olar aýtýar, olaryň ýaradan nemelerinde, daklatlarynda geçýär. Nähili gynamalar, insandaşy, insanyň haklaryny, hukuklaryny goramaly bir insana bir näde düşündirjeň bilen beýle gynamalar ancak nirde ol faşizm 2-nji dünýä söwüşinde faşizm diýerler iň erwet nemäniň insanlygy ýok eden faşizm bardyr. Şonuň bilen deňeşdirse bolýar. On nemesem bolýar, has ýakynta nemesem bar onuň. Rus imperiýasynda Sovet Soýuzy tanalda Gulag diýip karatilne neme bar, zonalar bar. Aýdyňlar ýok edilýän, erkinligi höýýän adamlar, iş başarýan adamlar ýok edilýän, ýani ýalaka däl adamlar ýok edilýän bir sistema bar. Guruluş diýip aýdýan-da. Imperiýam peda Türkmenistanam satelit diýjekmi, sömürge diýjekmi, hem gelip durda. Şonuň kopýasy ýani kiçik görnüşi. Şol Gulagyň dowamy diýen boljak da. Şöyle bir ýagdaý bar, ýani bella geçdiňiz-de. 11.000 derek 36.000 gowrak. Olar agzlarynda açgatlyklap Türkmenistan eýtdi, Türkmenistan demokratik ýurt. Erkinlik var, zenanlara gystlama ýok, çağalan garny dok. Her türlü okuw jaýlarymyz bar, institutlar, universitetler. Medisinamyz ýokary derejede, ýani bizem baý döwlet ösüp barýar. Ya diýmek, seniň şertiň adama ýaşap bilme şerti gowlanýan bolsa näme üçindir 11-den 36-dan geçýär. Ýyllaryň geçip. Özem Gulag sistemasynda adamy döwüp haýwandan bir beter bolup barýar, öwürüp çykaryp goýarýarlar. Bäde döwletiň ýoklugy. Dowam edeýin.
Indi nemeler var? Polisiýany alaly, gaýyny alaly, milli howpsuzlygy alaly. Bularam bir guruluş. Milisiýalar, polisiýa diýelim, öňkü milisiýa, öňkü milisiýalardan etdi şol öňkü milisiýalar, Sowet Soýuzundaky öňkü milisiýalar. Kara çylyny bir güýjüň nemesi, bir organy näme etýän milisiýalar? Ene bir sivilizowany ýurtlar var, Ýewropa ýurtlarynda ýa-da Skandinawiýada milisiýadan, ilat milisiýadan, polisiýadan gorkýarmy? Ýok, polisiýa nämäni jemgyýeti goraýar. Biziň polisiýalar näme etýär? Halky gorkuzýar. Halky gorkuzýar, halkyň gelin gyzlaryna el urýar. Dogry. Gaýylar näme etýär? Soýýar halky. Barja ýogyny her bahana bilen elinden alýar. Ki türkmeniň howpsuzlygyny gorajak bir guruluş, milli howpsuzlyk. Mahama o näme etýär? Meniň milliligini öldürýär, erkinligini öldürýär. Howpsuzlyk. Özüm her öyle bir ýagda bar da, ara gelmeli. Milliligi ýok ede, erkinligini ýok edýär diýip. Ýylda çagalar ýetişdi oglanyň gyzlanyň. Türkmenistan uşaklary, ýagny Arapça nesilleri. Şonuň her ýylky ýetişen uşaklaryň erkinlige bolan duýgusyny, ýani adam ganynda bolýan, geninde bolýan, millilik gany bolýan, ganda gelýän gende duýgy. Şonu öldürme niyetinde kurulan, yani NKVD diýär, şonuň bir parçasy hökmünde da meheme. NKVD da akyllyny, erkinlik söýeni, yani bir ýurduma bolsun diýip hyzmat etdi, yani ýok edip döwüp ýenjik gelen neme guruluş meheme dedi. Tawa bir nemeni, şu rejimiň ideologiýasyny ýöretýän başda Baçkady da, ondan soň NKVD boldy, ady kän değişdi, soňkysy KGB boldy. Sowet Soýuzyna KGB-dan emedi, KGB-nyň dowamy şu an mahkama KGB-nyň dowamydyr. Ýöretýär şol rejimleriň ideologiýasyny ýöretýän bir organmy? Halka garşy işleýän. Owa. Halkyň hiç howpsuzlygyny goramaýar, howpsuzlygyny goran bolsa Taýda men açyk ruhsat berseňiz açyk goşup göreýin. Açyk baş men bu ýagda açyk başgarak sözler bilen açyk. Başardygymdan düşünjäm etdigimden. Ene bir halk, bir ýurtda bir düzgün bar bolsa, elbet düzgün bolsun ýaşy düzgün bar da. Ene şol halkyň behbudine dälde garşysyna işleýän bolsa, ýani halky ezip gezýän bolsa, o taýda ortalama rejim diýip söz ulanýar. Taýda ýurdun rejimi diýýärler. Ýöne halkyň behbudine işleýän guruluş bar bolsa, ona döwlet sistemasy diýerler, ýa-da döwlet guruluşy diýerler. Indi şol sistema diýip alsak, sistema krizis näme? Näde diýýär şol sistemli krizis diýär. Yani sistemanyň işläp bilmezlik duruşy diýilende. Şöyle bir zat bar. Şol sistema işlände hemme taraplaryny işte. Iqtisadiýet hem ýurdun bahydine işläp durýar, ýani halkyň bahydine.
siyasi nemeler, kuruluşlarım, institutlarım ýene şu adamyň, watandaşyň emetini işler, peýdasyny işler. Onun sosial institutlar, yani sosial institutum bolanda adamyň adam bolup, yani çağa doglar şu taýdan ýurt bähwitli adam bolup ýaşaýyşyny dowam etmesi üçin, ýetişmek üçin sosial institutlaryň nemesi ýokary. Bilim aýlýa, adam hünär edinýär, bir etikany öwrenýär, ahlaky öwrenýär. Indi şol sosial institutlardan yetişen çağa şöyle yetişdi. 20 ýaşyndan bäri, 20 ýaşyndan bäri haçan öz ýurduna bähwit getirip başlasa, yani şol adamlar şol sistemanyň işlemegini üpjün edýär. Iqtisadiýatda da, siyasy institutlarda da. Onuň ýene de sosial institutlar. Indi bizim Türkmenistan ýurdumyzda şol sistemli krizis bar. Yani sistemi bolanda ýurt bähwitli işleýän bir guruş diýdik-de. Şu sistemany aýakda tutup biljek adam nemesem ýok. Nähili? Kadr ýok, adam nemesi ýok. Köpçüligi ýok. Dikelmäne şu ýagdaýynda edil herkat ýa-da şu sistemanyň dikelme mümkinçiligi ýok. Yani krizisten çykma ýagdaýy ýok. Sebäbi ol sistemany turu başdan döwüp geldiler. Soýuz döwründe öz wagtynda işletdiler. Yani Sovet Soветleri diýip tanalan, ýöne Rus imperiýasy nemäniň paşanyň ak mundirini çykaryp nemäniň Staliniň başga mundir geýşi aldy. Ýöne içi bir ýürek bir sistem, şol neme bir düzgün bir işleýär. Türkmenistan, yani Türkistan bölegi diýip daşmyzda garyndaşlarymyz bar. Rus imperiýasyny işletip geldi. Ondan soň 91-de aýryldy diýdiler. Şol ortada ýene boşluk bolandan soň bir küçülen soň ýene de Türkmenistan özüni toparlap bilmän soň ýene de Türkmenistan ýene de şo imperiýanyň bähwidine işläp geldi. Demek şol 91-nji ýyldan bäri ýylalyň alsak täze taýyhdan, ýakyn taýyhdan alsak Türkmenistanda sistemlik krizis dowam edýär. Olum sistemli kriz bolanda ayağa kalma mümkinçiligi ýok. Sebäbi adam ýetişdiren ýok, yani döwlet kuruluşunda kuruluşy dörer ýaly adam ýetişdiren ýok. Şu wagtky krizisde gitgiteden batýandyr. Adamlary lumpen diýerler. Ýöne Türkiýe diline geçirende ikmanda boldy. Men siyasi elite diýenleri mankurt boldy. Yani Türkçe, Arap kökenli Türkçesinde aptal boldy. Aptalym Türkçesem, yani has Türkçesem mankurt diňe özüne we daşdyrynyň ziýany işleýändir. Şonuň üçin hem sistemli krizis diýiller. Şimdi meselene orta attık, yani açıkladık da şonun şimdi nemesi sebäbine aýtdyk. Rus imperiýasyna işläp gelýär, şonun şeýle bolýar. Türkmenistan öz wagtynda işlenip, indi nädip çykyp bolar, şonuň üstünde de durup geçip bilersmi? Wagtymyz bar bolsa vatandaşlar biraz tehniki näsazlyklar boldy. Bara internet gowdal gaty oýnap dur. Dowam edäýel onda.
Bolda men ýa-ni başlan nämämi otur koýan. Ene şol bir ýurdun içinde sistema işläp bilmek üçin, ýani halk bahçesinde işläp bilmek üçin en gymmatly gaýnagy näme? Adam. Adamam laýyk adam, ýani kadr iş başarýan adam. Türkmenistan ýagdaýynda kadr çykmana hiç mümkinçilik ýok ýurdun içinde. Şoň üçin krizisten çykyp bilmeýär. Sistemni krizisten. Sistemanyň özü näme diýmek diýsen, ýani döwlet guruluşy näme başga sözler bilen aýdanda, ýani ýurdun ýaşap bilme, ýani bar bolma nemesini, bar bolma şertini götüren neme bolýar-da ýa. Düzgünlüğü saklayan guruluşa sistema diýilýär. Bu işläp duran düzgünlüğü atly guruluş. Şoň üçin indi ortalama Türkmenistan ýagdaýyny sistemanyň krizisini bize çıkardık. Men açık sözle maşynany bara der häzir ismine ýene goşmaly bolsa dowam edýär. Siz buyurun siz. Hawa gaty uzağa çekmäli, menim şeýle gyýtlyça geçeýin. Indi häzir ýa-ni görkezdik, siýasy institutyň işlemeýänini görkezdik. Ve bu institutlar bir-biri bilen baglydyr guruluşlar. Biri işlemede beýlekden aksaklap başlaýar. Bir-biri bilen gaty baglydyr bular. Gyýtlyça agzak geçsem, siýasy institut ýok. İşlenok ýok demek. Alaly sosial institutlar, saglyk ulgamy, bilim ulgamy, bilim ýok. Mektepleriň halini görýäňiz, mekteplerde ýöne nemeniň suraty, prezidentleriň suraty. Bu da näme üçin goýulýar bu prezidentiň suraty? Hemme ýerde goýulmasy näme? Şahsiýet kulturynyň barlygy. Bütün kitaplaryň içinde, bütün o toý edilýän mekallarda, bütün ol işleyen kabinetlerin içinde, keselhanan kabinetlerini görseňem şunun suraty, girişem, mektebem, her yerde prezidentden suraty, kitaplaryň içinde de, hemme yerde suraty. Näme? Şahsiýet kulturynyň barlygy. Demokratiýada şahsiýet kultury bolup bilmez, şahsiýet kultury SSR-de bardy. Şonuň dowamynyň suwutnamasy bu da. Saglyk ulgamyny alsak, saglyk görýäňiz, bannisalan halyny görýäňiz, ýurdun içinden doktor tapylaňyz, spesialist tapylaňyz. Ýurtdaşyna çykmaly bolýaňyz. Ýani gaty korkunç bir derejede. Alaly nemeleri, ruh institutlary alaly. Akademiýalar ýok. Ilmy işler alınıp barylmaýar. Uniwersitetlarda, institutlarda biziň okuwçylarymyz ýöne gün çärek goýýarlar. Bu guruluşam işlenok ýok. Yani ýok. Onsoň nemeni alaly? Ykdysadyýet guruluşyny alaly. Bular düýnen ýok, yani ýa-ni yer var, toprak var, toprak halkyňky bolmalydyr. Häle bugün o toprak halka paýlanyp berilmedi. Häle kollektivizasiýa dowam etýär. Şo SSR-den gelen kollektivizasiýa bar. Topragy halkyň elinden aldylar. Häle şol toprak eýesine berilen ok, onuň eýetem halkdyr. Berilen ok. Bazar ykdysadyýety ýok. Banklar işlenok, umuman ýok, bank ýok. Munyň suwutnamasy oturan ýerinizden daşary ýurtda işleýärler, puly berip bilýäňizmi bankyň üstünden ýurdun içine? Kargolaryň üstü bilen ýibermeli bolýaňyz. Owa hojalyk düýbünden SSR-de bir adajykda bolsa, owa hojalyk Türkmenistanyň agrar bir döwlet. Owa hojalyk SSR wagtynda da bir adaj nemeti bardy. İşleýärdi diýelim. Häzirki nemede bolsa düýbünden öldüriler. Ýurdum %80 diýsegem ýalňyşmaýar-da, ýurtdaşynda gaçýarlar ýurdun içinden. Näme? İşsizlik. İş ýok. Nemeleriň
bir yekde seyrek bir iş açarlarga nemesine işinin üstüne çökülýär. Yo, aýdylan etmese de türme uğradaýarlar. Ýa-o, göni. Diýenni şu sistema şol ýurduň içindäki rejime boyun egmeýän ýa şoňa näme galdyrýan, baş galdyrýan göni türmäge gidýär. Hammyny hemme bilýär. Daşar bu dünýä bileşilen bilýärmini, ýurduň içen bilýärmini? Bilýär. Yani şu wagt indi şöyle umumy jemlesek, institutlar umuman ýok ýurduň içinde. Yani bu institutlar bir sistemany emele getirýär. Ýurduň içindäki bu guruluşlar bar-da, bir sistemany emele getirýär. Bir sistema. Bu sistema ýok, çökün. Tutuşlayın çökün. Ene käbir ýanak lokalny krizisler bolýar ýa-da sistemny krizisler bolýar. Dogrymy? Lokalny krizisler şeýle bolýar. Ene diýelim bir ýerde ýangyn boldy. Ýa-da bilmeýän bir regiony suw aldy. Onu düzeldip bolýar. Lokal bir müdahale ediler, çözüler. Emma bir sistemle nemede sistemle çöküştü. Sistemany ütgötmekden başga çare ýok. Bu sistemle çöküş gaty erbet sonuçlara getirip bilýär. Näder bir ýaşap oturýar. Millet höküminde ýok bolmak derejä geldik mesela. Bu sistem çöküşüň bir nemeleriniň biri, işaretleriniň biri. Indi şu wagt ýene-de birazajyk üstüne goşak bolýanda indi şuň biziň elimizde näme bar? Çökün sistemasy çökün bir Türkmenistan bar. Sistemasy çökün. Mesela mene Dünya Banky bardyr. Global bir dünýäde ýaşaýas. Hemme dünýäde bir merkezi bank bardyr. Hawa dämi? Dünya merkezi banky bardyr. Hemme şoňa statistikany berýändir, şoňa nemedir ady geçýändir, baglantylydyr. Emma bizinkiniň adyny çykartyp taşladylar. Dünya Bankyda biziň ady ýok, çykartyp taşladylar. Hiç bir ýerde Türkmenistan barada statistika tapmaýaňyz. Näme üçin gizleýärler statistika? Näme üçin statistika bermeýärler? Näme üçin statistikany gizleýärler? Şo taýda bu soraga aňsat, şo neme bar? Döwlet statistikany berseň, ýurduň içine ýaýynlasaň, ýurduň daşyna ýaýynlasaň, şo taýda döwletiň ýokdugyny, ýani sistemanyň krizisdedigini, çöküşe gidip barýandygyny derrew ýüze çykýar da. Beren oklar. Yani statistikany olar nädip beripdiler? Umuman berip bilýärler, ondan soň umumandan hem çykýar da. Bir görnüş. Ýa-o, statistikany meselen bir statistik etmek üçin statistikanyň bir nemeleri bar. Polivoy kabinetini diýen maňa bir infrastruktura gerek, maňa bir serişde gerek bu statistikany etmek üçin. Dogry dämi? Türkmenistan baýda bas bagyrýarlar her ýerde. Türkmenistan 4-nji ýerde baý döwlet diýip. Yani bu problema bolmaly däl. Dogry dämi? Statistika üçin. Baý bir döwlet serişde çykartdylar. Ama näme üçindir statistikany bermeýärdiň diýmek bir gizlemeli zat bar. Gizleýär bir zat diýmek. Ýok statistika şu Orta Aziýa agzalan wagtdan soňky döwürde ýa-da Türkmenistanyň ady geçmeýär. %80 ilaty daşar ýurtda gara işlerde geçip ýör. Ýaşlar bar. Ýaşlar bir döwletiň geljegidir. Dogry dämi? Bir döwlet özüniň ýaşlaryny gözüniň nemesi garaçygy ýana goramalydyr. Yani biziň ýaşlar näme üçin bu döwlet bu ýaşlar bilimsiz daşarda teňap ýören bir ýaşlarymyz bar. Onda biziň bu ýurduň geljegi ýok anda. Bir nähili döwlet bolýar, ýurdunyň geljegi barada alada etmeýän döwlet nähili döwlet bolýar? Döwlet ýok. Ýok diýmek, döwlet ýok diýmek. Sen daşar ýurtda, senin daşar ýurtda konsullugyň işlenok.
Sen daşarýurda hiç bir hakkın daşarýurda hakkını hukukunu gorayan konsulluklar ýok olar. İşlenip ýöne ady gitje. Ene yakında Stavropol'da okuwçylar näme boldy hemme bilýändir. Stavropol'daky okuwçylarymyzy näme etdiler? Hiç adam eden oklar ana yurtdan deportasiýa etmeli boldy. Annullirowat etdiler vizasyny. Haksız yere pulundan bermediler. Ha nerede? Konsullukda yok, işlenok, statistika yok. Türkmen daşary yurtda ne mertebesi kaldı, ne başka tadı kaldı. Türkmen özünen bilen ok, bugün Türkmenin tarihinden bilen ok, Türkmen kimliginden bilen ok, familiýamyzda çelli bugün bizim familiýamyzda çelli. Häla Rus familiýa, bu näme diýmek? Biz häla şol, häla o Rus rejimiň altındadygmyz, familiýamyz näme üçin ütlenok, näme üçin familiýa reformasyny geçiremiz ok, näme üçin häla şo familiýada durýarys? Näme üçin häla kimligimizi tanamyz ok, biz özümizin geçmişimizi, kimligimizi bilemiz ok. Ýolumuzy ýitiren bir halkmyz. Şonuň üçin emine ya orts diýip ýugurup ýatyrys, ya arap diýip ýugurup ýatyrys, ýani biz özümiziň oguzlugyny bilemiz ok. Nähili beýik bir milletdigimizi bilemiz ok, gahramanlarymyzy bilemiz ok. Tutanjak hiç bir adamymyz galmady. Toprağımızı aldılar, kimligimizi aldylar. Ýolumuzy ýitiren bir entep ýören halk bolduk. Mertebemizi yer bilen ýetdan etdiler. Namysymyz yanan namysymyzdyr. O namysymyzym döwlet taşladylar. Bugün daşary ýurtda biz çağlaryň ölüm boýunça regionda birinji ýerde durýar. Dünýäde birinji ýerde bolma. Dogry gönü nem aldyk, ýol aldyk. Biz bugün Türkmenistan insan gaçakçylygyny destekleýän ýurtlaryň biri bolduk. Ne awray galdy, hiç tadymyz galmady. Näme etmek? Bir döwlet bar bolsa şu zatlar bolmaly, ýok bolmaýar. Ýok, döwlet ýok diýmek. Öňkü sistemanyň, demokratiýa bürünüp öňkü sistemany dowam etdirjek bolýan bir rejim bar ortada. O da çöküşde şu an. Beceriksizliginiň ýüzünden çöküşde şu an. Şunýana aptal diýdiňiz da, aptal adamlary ýetişdirýär bir rejimdi. Edil ana şol adamlar şu an döwletiň başyna gelen wagty. Şunýana ýagdaý bol. Demek biz bugün koloniýa, demek biz bugün öz erkligimiz ýok. Biz bugün öňkü rejimiň dowamlygy bütün sistemni krizisi ýaşap otyr. Ene Milli Halasat Komiteti näme üçin gurulanlygynyň subutnamasydyr şu. Türkmenistan sistemasyny değiştirmeli. Hakykatdan hem öz erkli täze bir Türkmenistan gurulmalydyr, reformalar geçirilmelidir. Dekommunizasiýa, kommunizmiň geçmişinden, öňkü Sowet Soýuzynyň geçmişinden araslanmalydyr. Öz erkligimizi almalydyr. Lustrasiýa geçirilmelidir. Täze Türkmenistan gurulmalydyr. Başka manyň ýoly ýok. Dowam edin. Owa endi aramly ölene aýtdyk ýa-da istada kesberden boljak. Bolsa da wagt geçip. Raz üstüne goş geçen ýani sistema diýmek, ýurtda bir sistema bar diýmek, işte ýurduň bähgidine işleýän bir döwlet guruluşy bar diýmek ýani. Türkmenistan türkçesinde aýdanda. O sistemada ýani krizisde diýdik, ýani işlenok. O sistema edil şu wagtky rejim sistemany ayağa galdyryp biljek adam ýetişdirenok. Görýäňiz mekteplermi? Şu mekteplerden çıkan małlumlar, polisler, mehemeler, kokorajy parlamentde da oturlar, sakallar neme dep ýypaşdyr. Gynaçy oturan ýaşlydan alamy bar. Ne rejimiň ýetişdirýän adamlar, şolar ýani mankurt ýetişdirýär,
aptal etiştirýär, ýurdun başyndakylar ýene şonlar mankutlar özüni we daşdygyny iýan beýnsiz näme-de janlar bolýar. Ýyrtyjy, beýnsiz ýyrtyjy. Şoňaly şoň üçin Türkmenistanda döwlet gurulşy bolmak üçin milli halatyň programmalarynda tineden notaňyz hemme zatlar aýdylyk geçirilýändir. Taşky syýasatyň, içki syýasatyň, politikaň, yer suw reformaň, harbyň nähil bolmalydygy, bilim reformasy nähil ýagdaýda geçirilmeli, saglykda nähil bolmaly, ýani medisinamyz, suwumyz, iýmitimiz, ýani iqtisadiýetimiz nähil bolmalydygyny hemme zatlar aýdylyk geçirilýär. MHK'nın ýani programmasynda başy. Şo düzgüni Türkmenistana girizmesek bu sistemany krizisten çykaryp bilemiz. Finesden ne içeride mertebemiz vardır, can neme güvenligimiz vardır, ne toprağımız vardır elimizde. Yurt dışına çıktığım şonun ýaly ikmalda. Sen garnyň doýan ýerinde watan edilmäne bolup taýin bolup duran ikmalda türkmen ýüze çykdy. Goroňam ýok daşarda, iýdeňem ýok seniň daşarda. Şonuň ýaly ýagdaý türkmen. Boldumy taýda goýan. Uzağa çekmeli ve daýerli. Ketay alışýardan. Sag bolun dinläniňiz üçin. Emeňiz bolsa kommentariýa ýazyň. Pikirlerinizi ýazyň. Her kimiň pikiri biz üçin gymmatlydyr. Watandaşlar, pikiriňizi ýazyň. Türkmen ýyllarja nemedilik geldi, susturyp, agzy ýapylyp, özüniň diýjek zadyny diýdirilmäni gelindi, bir öwrenmämiz gerek. Bir pikirimizi aýtmany, öwrenmämiz gerek. Şoň üçin şu ýerden pikiriňizi ýazyp, özüňiziň näme düşünjäňizi şu ýerde ýazyp bilersiňiz. Ýok. Bolýaranda Bolýa sag bolun. o dili esen olsun. Hem taňa kazyn çağırýan üçin. Tema gyzykly.